Bismillahirrahmanirrahim. Jadudan başgada jadu bolmany messe şeytan bilen şeytan zendegiňe dehalat edýär idik da. Hop jadu demişdik. Messe şeytan bilen bolýany haçan bolýar? Deslan qosem musulman doganım. Hewara hawlugyňda bolýandyr. Kan alimler aýdýandyr. Sabr Rahmandan hawlukmak şeytandan dep ata-babalarymyz aýdymyamy? Messe şeytanyň biri, şeytan jadu bolman seň zindegiňe girýän wagtynyň biri forsatdan istifade etýär. Hawluganda şeytan zindegiňe girýändir ha. O ham näme eder da Hudaý saklahan. İkilenjesi gazap wagt, gaharda girýär diýipdir. Onun üçin Peygamberimiz auzubillahi diýin diýipdir. Bir de israf edilenler, malla, mülkde, nämede israf etmäliň, israf eden lahzanda zindegiňe şeytan girýär diýipdir. Bir de gorkan wagtynda gizelerde bir zatda da çykýan, sen arkan Hudaýa, arkan Peygamberahym. Hudaý Taala sana 360 tane ferişte goýupdyr, nämeden gorkýan? Gorkmaly. Gorkan lahzanda şeytan girýänler etmeň. Bir de şehwetin beter owjy ýeten wagtynda onun için Allahümme cennetne şeytanı ve cennebe şeytanı ma razaqtana dep alimler buyurýar. Biri de Peygamberimiz aýdypdyr, şeytanla beter ters gelen bolansaň gün bilen köleň arasyna oturýandyr. Gün bilen köleň arasyna oturmaň diýipdir, rahat edilmeýär. Meselen gün düşüpdi penjaradan, ştak düşüpdi da, şatada sen bir form oturmak ya bir mikdaryň kölege bolsun, bir mikdaryň gün bolsun. Şonda da şeytan sen ennamyňa ya öýüňe musallat bolýar diýipdir. Otada oturmaň diýipdir. Bir de öýde aks bolmaly, bir direk aks. Biri de mujassama bolmaly. Mujassama jandar heýwanlaryň mujassamasi bolmaly. Gül bir zat bolsa oň bahsi joda. Biri de ahenk. Şeytanyň tapy bilmeýän zatydyr şu ahenk. Ahenk geçderläsen bil ennamyňda ya öýüňde şeytan gelip duranlar. Biri de Peygamberimiziň berýän safarysy ikindi namazyň azan çekilenden sonra täýýäse çekilýänçe duş almaň diýipdir. Şeytanlaryň çarşýan wagtydyr diýipdir. Biri de ikindi namaz çekilenden täýýäse çekilýänçe çağalaňyz ýygnaň diýipdir. Çağalaňyz ýygnaň, oýnamasyn diýipdir. Ymrak galanýança çağaňyz daşarda oýnasa şeytan eýlenamasyn diýipdir. Biri de gızgan suw dökjek bolanda bismillah diýipdir. Biri de goýy gazanda bir zat edende ya tawuk bir zat bellejek bolanda bismillah diýip belle bir moýolla jyn bir zat edip sonra başa gaýlap berme diýipdir. Biri de hamma bilen deşik girende auzubillahi diýipdir. Biri de awzatlary çefel bilen tutma diýipdir. Şeytanyň hewer begenýän adatydyr. Iwiçeňde çep bilen iwiçme. Şeytan şo taýda zendegiňe girer. Iwiçeňde çep bilen iwiçme. Awzatlar Qur'an ýalaklatlar tutanda salam berende çep bilen bolmasyn. Biri de dehresiz kän gezme, biri de biduna ozur it saklama diýipdir, biri de günah etme diýipdir. Şu zatlarda mesle şeytan zendegiňe girýär diýipdir. Ahirkasy da bir nasihat. Ey musulman dogan her bir hanawada bilen gatnaşma. Şaýa sana iwiçiň wesile bilen jadu edilsin. Hem de in kolokon zady kesen dadyňa ýetişik Qur'an-ı Kerim ahym. Sen biderek adama bar, yalvarıp durma ey ayallygyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.